Täsirli güýj edaralary tarapyndan asryn guramalaşdyrylýan ýerasty düzgünsiz uruşlarda azyndan $5.000 çemesi pul bayragy goýulýar diýip Liverpool aýtynyň içeri işler edaralarynaky bir çeşme aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan aýry-aýry iki çeşme kanun goraýjynyň maglumatlaryny tasdikleýär. Liverpool aýtynyň saýat etrabyna güýç edaralarynyň wekilleriniň geldiğin guramaçylygyny düzgünsiz uruşlar geçirilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Öňler saýat etrabyna yürüyte striptiz we kumar oyunları oynalayan kulüp bardı. Ol yere pagonlu adamlar we elit gatlaryň wekilleri din zalmagy barýardylar. Şol yerde inni boy bez pravil ýagny düzgünsiz uruşlar geçirilýär. Diýip Türkmenabad şäheriniň bir ýaşaýjysy uruşlara gatnaşan tanışyna salgılanýar. Türkmenistan ýaly häkimetleriň yer astyna gäwşeýän ýylanyň hem habarly galýan ýurduny durmuşyň ähli pudaklaryna häkimetler tarapyndan gödäwçilik edilýän mahaly geçirilýän gizlin uruşlar çeşmelere görä güýç gurluklarynyň öýdleri tarapyndan guramalaşdyrylýar. Türkmenabaddan saýada gidilýän ýolly bir çatyrk bar. Çatyrykda ag renkli ýürüýtür maşin gizlin tutuluşlara gatnaşýan adamlary alyp gidýär. Sürücü we onuň ýanyna adam agras ýöne Brent egneşigine diýip Türkmenabad şäherindäki ikinji çeşme aýdýar. Onuň ynanjyna görä prokuratura edaralary we Milli Howpsuzlyk Gurulunyň işgärleri gizlin uruşlara arka çykýarlar. Çeşmeleriň gizlin uruşlar barada berýän maglumatlary 1999-njy ýylda döredilen we belli Amerikan aktýor Brad Pitt'iň baş rolda oynayan Fight Club ýagny Göreş gurnagy kino filmini ýa-da 2021-nji ýylda Netflix'te goýup berilen meşhur Kalmar oýuny Günorta Koreýa serialyny ýada salýar. Saýat çatyrygyna ak awtologyň düzgünsiz uruşlara gatnaşyjylary alyp gitmegi, olara pul bayraklarynyň berilmegi we beýleki käbir ýagdaýlar türkmen howpsuzlyk işgärleriniň Kalmar oýunundan ýa-da Göreş gurnagyndan ilham alýana çalym edýänliklaryna işaret edýär. Göreş gurnagy kino filmine işinden we durmuş stilinden ýadan baş gahrman ýerasty gurnaklardan teselli gözläp başlaýar. Ýerasty uruş gurnagy soň bilen anarhiýa, başlybaratlyk emele getirýär. Günorta Koreýede öndürilen Kalmar oýuny serialyna bolsa, durmuşyň kynçylyklaryndan, garyplykdan we kyn şertlerden ýadan adamlar baýlaryň bayrak goýup gizlin guramalaşdyrýan oýunlaryna gatnaşýarlar we biri-birilerinden üstün çykyp ulum ösberlerdäki pul bayragyny almagy dalaş edýärler. Meniň bilsime görä bu uruslary goňsa edarlar we ýokarda daýty bolan adamlar geçirýärler. Goýulýan minimal pul bayragynyň möçberi $5.000. Ol ýerde totalizatorlar hem geçirilýär, spirtli içkiler tatylýar. Diýip içeri işler edaralaryna çeşme aýdýar. Oýunyň ýeketäk düzgüni garşydasyň janyna kast etmeli däl we onuň jynsy organlaryna ziýan ýetirmeli däl. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmenistanyň tinçlik bilen hastaxanalara kabul edilýän adamlar barada polisiýa edaralaryna hasabat berilýär. Şonuň üçin düzgünsiz uruşlarda şikat alan adamlar hastaxanalara barmaýarlar. Çeşmeleriň sözlerine görä uruşlarda tinçlikini alan adamlara lukmançylyk kömegini bermek üçin ýürüýtür lukmanlar hem tutulupdyr. Agyr yaralanýan adamlar göze görünmeýän ýerlerde saklanýarlar we bejerge alýarlar diýip esitdim. Diýip içeri işler edaralaryna çeşme aýdýar. Azatlyk radiosyň maglumatlary boýunça Liverpool aýtynyň hukuk goraýjy edaralarynyň tesir alyp bilmeýär. Azatlyk radiosy öňki ýyllarda Türkmenistanda geçirilýän it uruşlary ýa-da horo uruşlary barada habar beripdi. Ýöne pul bayraklar goýulyp adamlaryň arasyna gizlin geçirilýän düzgünsiz uruşlar barada ilkinjigede habar berilýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanda adamlaryň şol sana ýaş ýetginjekleriň arasyna bolup geçen uruşlar barada has köp habarlar peýda bolýar. Geçen ýylyň ahyrlaryna Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun Günorta Gurnagor sebäplerine ýaş ýetginjekleriň arasyna ýygy-ýygydan ýüze çykýan köpçüliklerin uruşlar barada habar berdiler. Şonu ýaşlaryň arasyna ýüze çykan başlybaratlyklар olaryň ýigidekçäniň sözü asfaltdaky Gan Rus teleserialyna tomoş edip bu çeper eserden ilham almagy bilen ilteşdirilipdi.